Owgan howpsuzlyk resmisiniň Aşgabada eden saparyny howpsuzlyk maslahat edildimi. 22-nji iýunda Owganystanyň Milli howpsuzlyk meseleleri boýunça geňeşçisi Hamdullah Mohibiň ýolbaşçylygyndaky Owgan wekiliýeti Türkmenistana iş saparyny amala aşyrdy. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web saýtyna habar berilýär. Maglumatdan ma'lum bolşuna görä Owgan wekiliýeti 22-nji iýunda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary hemde Daşary işler ministri Reşit Meredow bilen duşuşuk geçirdi. Resmi maglumatda duşuşugyň dowamyna Türkmenistan, Owganystany, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň Türkmenistan, Owganystany, Pakistan ugur boýunça elektrik geçirji we optik üsümli aragatnaşyk ulgamlarynyň guruluşyklarynyň maslahat edilenligi habar berilýär. Ýöne Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň maglumatyna duşuşugyň dowamyna howpsuzlyk meseleleriniň maslahat edilip edilmänligi jekmejek agzalmaýar. Owganystanyň Milli howpsuzlyk geňeşiniň resmi Twitter hasabynyň maglumatlaryna görä, Türkmenistana sapar eden Owgan Milli howpsuzlyk geňeşçisi Hamdullah Mohibiň şenbe güni Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary we Milli howpsuzlyk ministri Ýaýlym Berdiýew bilen hem duşuşuk geçiripdir. Ýöne bu duşuşuk barada Türkmenistanyň resmi media we medeniýet serişdeleri habar bermedi. Owganystanyň Milli howpsuzlyk geňeşiniň resmi sosial media maglumatyna görä, taraplaryň ýokary derejeli howpsuzlyk ýolbaşçylarynyň geçiren duşuşugyny regional ykdysady proýektleriň howpsuzlygyny üpjün etmek üçin birlikdäki topary döretmegiň hemde iki ýurduň arasyna sowda we işewirlik gatnaşyklaryny giňeltmegiň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. İki ýurdun ýokary derejeli resmileriniň arasyna ýygjamlaşýan duşuşuklar 8-nji iýunda Türkmen parlamentiniň Türkmenistan bilen Owganystanyň arasyna strategik hyzmatdaşlyk hakynda şertnamany tasdiklamagynyň ýygyanyna gabat gelýär.